Ha? Salamu aleyküm. Gele. Aleykümselam. Sağlıkmı? Teatrın kompozitorları. Türkmenistan'ın arkadan artistleri Kuvat Şarif, Begenç Hocaev. Tanışan mı öğrenşan? Benim. Bu olsa bizim teatrımızın yaş rejissörü Didar Kovutov. Ne tip bolda işleşir? Kova. Hava şey değil. Bolyana biz size teatr vermeli. Sağ olun. Öyle sağ olun. Qıydılar. Mehirli denen husus kärhanasına bilýäňiz. Miras teleýaýlymyna ýazgyda geýerýäli köýnüň üstünden gowy ilkeste dedilen don buyurdum. Şolan ähli keştelerim ilk keştelerdir. Owa. Özüm biçuwlerim täze zaman biçuwuny owadan gelşikli. Atowdana. Qıyılar buna şap bollu turaverdi. Ine şumat bide miras teleýaýlymy ýazgytýar. Ana mehirli denen hususy kärhananyň dikýänli waslary, ýakalary, keşdeleri ene mamalamyzdan galan miraslar da. Salam halipalar. Ha? Salam. Salam. Men size Mehirlidenan husus kärhanasyna buyuran donlaryňyzy getirdim. Koltugyny. Bu bolsa Mehirlidenan husus kärhanamyzyň adyndan sowdymyzy kabul edin. Goý bu desterhan siziň agdy bir ojaňyza rızgal döwlet getirsin. Sağ bol gıydım. Aydanyň gelsin. Alın wagtyň açyk bolsun. Qıydılar. Doğrudan amon renkinin owadanlygyny. Hakik elle bilenler. Atowdana Şu dilen. Serhana. Qıydılar. Doğanlarımız gelen olsa onunla yazga bar Ýörüň verelim. onu. Yörün qıydı. Howa, ne hilleken onnoň täze rejissor. İş otogna da eltip gaýdypsyň ony. Şeylemi? Vaye, nirden var ayıptır. Ne mollygyz? Yaňy kofyamy taselimden gaçyrdan anko ekene täze rejissor diýilýäni. Ondan aman çy gelen bolsa da gowurdy. Seňem adamy göwnüň ýetenoklugy. Men pikirimçe erwe doglan näliýäli? Goýsanagy boyuna sıyırık ýal edip rejissormuş. Oho! Oğul Sultan, sen eme çak galansın öze. Inni ýaz gelli ýaly baş keşpiz galaýmasaň. Uy, goýawer. Towa diýgi, şoňa bir günüň galmasyn. Eserin temasyna sözüm ýoknym. Tapan temaňy telpek goýýan. Tüýs şu döwrüň gurugyna gawat edilýän tema. Ýöne entegem drama eser derejesine ýetirip bilmändiňde. Galtydy aýdýan ýeriň gaty känine. Bäh. Bolmasa hikaye urup metdudi eltäýsemiken. Aleyt inim, derrew tersine tutup berýän. Men taňa düýünen bolanok diýen moňa. Ýöne sahna derejesine ýetirmeli. Üstüne işlemeli entek. Atamrat ağa. Bir aýdyň düşünýärinde näme bolanok? Meňem piyesi ýazyp teatryň sahnasyna eserimiň goýlaryny isleýän Atamrat ağa. Düşünýäninim, ýöne drama eserini döretmekde isleg yeterlik däller. Aslında drama edebiýatyň iň kıyın çylşyrymly görnüşleriniň biri. Drama diýmeň özi hereket diýmek aňlady. Pikir, hereket, söz bolly. Düşünýän Atamrat ağa. Ýöne menne şu edeki düzütüşimde köprek hereket boşunda piyesamda. Ya üns vermediňiz. Ay janynym. Hereket diýileni hökman, ýüredi, ılgady, elin alaty diýmek däle. Dialoglarda hereket bolmaly, dialoglarda. Wah, ana şoňa men tey düşünüp bilemokda. Ene aýdary iki tane gokşy denan, bir-birini kaç haýçmany barýarlar. Barabam onan gurrun edýärler. He, gyzykly gurrun.
Yönü gırrımda. Hareket yok. Ten eserinde kahramandan kesiplerim edir şoň ýaly. Gürrünken yönü hareket yok. Teatr dilini aýdanda mizanscena yok. Ine şu yerde Halil diýen gahrymanyň 1,5 sahypalap gürrüňe diýe. Ine bir yerde 2 sahypada bar ol. Oho, inim. Aktör haypın gelsene. Onça sahypalap. Ýediniz men gürläp bolmada. Ýa-na men sen öňünde 1,5 sahypalap gürrüň etsem bolmada. Yok. Ya da gereğinin artık remarka ünsürüp ulanyan. İneser, yılgırdı, gaşın tuttu, yüzüğünü kamıştırdı. Belki rejissör kahramanın keşfinde şu yerde yılgırda telmez. Her bir rejissörün tema ölçemeleşi var. Keşfteki aktörün hasiyeti, diyaloglu hareketine ayan oluyor. Yani tiyatr dilini aydamızda mizanscenalarda ayan oluyor. Bolya. Maslahatyňyza köp sag bolun Atamrat ağa. Tankydy berligim üçin eserini taşlaýmagyn ho. Soňuna seni dowam etgin. Yo. Belliklerini de ala sen Atamrat ağa. Hany? Salam. Ha. Otursaňmy lan? Assalamu alaykum. Salam. Gelin. Hawa. Tanış bol. Teatrymyzyň ýaş rejissöri Didar Gowusow. Bize teatra işe geldi. Bu bolsa laçyn. Owadan libaslary giyindirmek şuň oýnuna. Ne tip bolsa iş şeşer? Ne tip Hawa. bolsa? Bolýa tagamanja işler. Sağ olun. Sağ olun. Ýürünni edebiyat bölümüne baraly. Onu teatrda sahnalaşdyrylýan ähli sahna eserleriň edebi saatlary saklanýan. Biz japaklary sahnalaşdyrmagy meýilleşdiripdik. Ýöne baş rejissörüň ýükü ýetip bolan soň oň başyna hiç bar bilmedik-de. Ha, ýaňy odatlar maňa Şadaman Iliç aýtdy. Ýöne men özüme ýaşlar temasyna sahna oýnaýman höwüsinde bolýan. Ýaşlar tügi şeýlemi? Howa? Onu çağalar üçin spektakli kim goýmaly? Körpeler biziň ilkinji tomoşaçylarymyz ahyryň. Çağalykdan olarda teatra bolan söýgüni döretmek bilen biz geljekde öz tomoşaçylarymyzyň sanyny köpeldýär. Yaş nesil üçin sahnalaşdyrılıp goýulýan sahna eserleriň jogapkärçiligi beýleki sahna eserlerden besdärler. Alalaşýan. Oral, kakarlı, gazaplı, gözüm çınırıptır. Vat, tägin teret. Hätidim gördün Oral, hätidim. Oňordum. Ben serim. Oral, enniden gabanyp, gyskanyp, gyýryň elinden tutup, beýlelini gidiberýän tutturur. Eglenmän diýär. Yigitler, gyýrlar, 15 min ara ketme. Dem diýinsiňiz alyň, ondan geleýin. Bolýam, bar. Mehrimaňa garaş barýan. Oho! Hozamağa küştü düdüpsen de. Neme? Hozamağa. Göçüm karalardan mı ya aklardan? Aklardan. Ay onu beşma be. Oyun tavsıraymalı olsa. Mirdancan, inim, gürlemeyi de ho. Men şu piyadan göçaytem. Yo, hozamağa beyitmesene. Hozamağa. Şu pelini dördüğünü tüşür. Dört koçumdan kışt beryan yattı ya. İki koçumdan yattığını Mirdancan, filmil senem hoca kaka bilen o ho. Ber kıştını. Kış. Ana gördün mü? Asmada düştü. Beriyim güç bilen ok anırıyım. Oyunun tavsıra. Ay yo, hergedek gelip benim oyunun madağını açıryan da ho. Neymesin oyun yok? Düz teredi. Yer balya yigitler. Dedim, terden oyna. Balya. Özüňe grasmeisterdir nöýden ağay, ha?
Düzleyen mal. Düze düştüme düşünendin ha? Salam Atamrad ağa. Ha, Yazivi. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gelin. Bimada edilimiz için bağışla göreyim. On bir madası olmadı Yazivi. Geçin oturun. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Salamu aleyküm. Salam. Oturun. Yazivi, tiyatrımızın zekiyinde aktrisati. Hem rejissörün kömekçisi. Begli, yaş yazıcı. Ören gowy. Atamrad Çotanoviç. Türkmenistan'ın atqadanan artisti hem de dramaturg. Atamrat Çopanoviç. Çotanoviç. Podel. Ha, ta. Çotanoviç. Halipamız. Bu bolsa bizim yaş rejissörümüz Didar Qowusov. Tüveleme. Hanten bana ait. Shakespeare'in tutuş dünya tiyatr diyen sözleri on hayt eserine gavat değil ya? Yalnızmayan olsam bu size nehil yararka diyen eserini. Jacques atlı kahramanın monologu ne olmalı? İçki oylanması ne olmalı? Berekella. Tutuş dünya tiyatr. Onu erkeklerim, dinamlarım, ehlisi, aktörler. Seninim spektakl taknalaştıranda maňa da bel baglap bilerdin. Howa, Atamrad ağa da Badaramonov'dan, Molière'dan kim galan ok. Hem dramaturg, hem aktör. Atamrad ağa. Biz japaqlary taknalaştyrjak bolýar. Şoň edebiyat satyny almaga gelenler. Gatyw. Edebiyat, dramaturgiya, spektaklyň özenir. Häzir alaýyn. Japaqlar. Ine tapdym. Ine sizin zappaklaňyz. Ine. Me. Bağışlaň olin sizde bulan elektron uruş saklanmaýarmy? Maňa planşetde okumak has amatdylla. Uy Didar, elektron görnüşi men kompýuterimde da bar. Men sana geçirip berýärin. Bolýa. Didar, sen şu yaş yazjyň eserini okap görsene. Şun eserine de sen diýen şol planşet, smartphone. Megabyte diýen sözler kände wagt gelýär. Drama taýdyny biraz kämilleşdirsen ýaşlar kedret garşylar. Elektron görnüşde gerek diýseniz e-mail salyň zoklaýar. Yok, kağıdı görnüşde okazak diýseniz anha taýýar görnüşem bar. Yok, e-mail salygy oklaýyn. Getirin men size e-mail salygy ýazyp bereyim. Atamrad ağa, ýene bir gedek bimada edenimiz için bağışlar. Diýen ýok. Bolýa sag bolun. İşiniz rawat bolsun. Sag bolun. Atamrad ağa. Menem onda sizin wagtyňyzy alyp durmaýyn. Ýöreýin. Sen Begiljan şu yaş rejissör bilen ýokman işleşkin. Sahne eseri tiyatrda dörese has kämil bolýan. Bolýa. Bolýa. Istenik wagtyň arkaýyn geliber. Mehriban arkadağımız milliliği ünlüyer ve onun ösmögünü ulu yardan berýär. Hormatly arkadağımıza can sağlyk uzak ömür durmuşyny ulu üstünlükleri arzu edýän. Bizden nikse hoşlaşlamaz halipalar Türkmenistan'ın halk artisti Halbek Adoyeva, Türkmenistan'ın atqadanan artisti Aysultan Qowusova, şeýle de Türkmenistan'ın atqadanan artisti Narjan Berdiyeva. Halipalar milli liwatlamada siz hasama odan ornaýaňyz. Inni siz hoşlaşlamaz siz bilen dowam edäýin. Ataza. Kofe alfa. Kofe. Al. Kökö. Yaňa Atamradaň ýanyna bardym. Aha, eser okudy. Oňa ay käbir kizik bellikler etdi. Onsoň ýöne esasat. Men temamy orin halady. Ay, begli. Häzir. Onsoň esas diýaraglaryň sürdiýe diýar. Hani? Ýadgerli, näme ýüzüň salyk? Çaýmy, kofe, ýa-da suw, ha? Hemi şekiller ýaly. Häzir bolýa. Ine, kofe. Ýany bilenim. Ine, kofeň gapdandan şakalat. Ataza, ha? Gelsene.
Hedir. Tutuş dünye tiyatr. Bizim şol tiyatrın şovsuz artistlarmışsınız. İkinci, üçüncü dereceli artistlarmışsın. Be. Hienke hidlaya. İsas keşip beren oklar deyip ruhdan şoňa. Soň näme diýdi? Hedir. Aha. Aýtda. Aha. Tapan temaňa telpek goýan. Ay goýa. Ýadgerli, enim, oturmun. Miras teleýilimi geldi. Tiyatrymyzda ýazgy boldy. Maňa gök çay. Hedir agam. Başlan. Ýadgerli, nämen pikirini edýär? Nämen pikirini edýär? Biz nämen pikirini edýär? Başga teatra geçmen. Çynymmy? Çynım. Indi men sabır käsem dolly. Aho agam, haçana çyn sygyryň öň kaýagy bolup gezmeli. Görýän bolyn, sen gara çynyň o. Şu sapara belli netije geldim. Ya sygyryň öň kaýagy, ya kömelek, ya da töňü, ya da ağaç. Yoklay, çadamy oklay gitjekmen. Öwrenşen ýerinden gitmesen gowalaýmasa enim. Men masagadım alsan. Zihinin bar, sesin gowy. Dar ursak bolmasa enim. Geljek öňüňde dinle. Ağamcan, zihinin bolunny näme? Kesip bermeseler. Ey! Şolsuz işten günün çökün mahaly. Yüreğime ağram salyp oturma. Özüňden günün geçen mahaly. Özüňi ýazgyp gamgyn oturma. Ansa derler hemme işi başarma. Başaracak zadyny bir yer sağa. Şol berilen zada ahlas bilen bar. Şonu gün galkyp ýürek joşur. Şol berilen zada ahlas bilen bar. Şonu gün galkyp ýürek joşur. Joşur, joşur, yürüp joşur. Gün ganatlanyp yürüp joşur. Oturma sen, başla yine tezeden. Maksadyna yetýänler ihlas eder. Ömrüni kemeller köp gaýgy eder. Şoňa çüýnüm özüň gaýga batyrma. Bir iş tutsaň bolmasyn, sen gaýtmasan. Tewekkül işini hak kollarmysyn.
Maksadına yetip göğünün coşurar Coşurar, coşurar, yürüp coşurar Göğün kanatlanıp yürüp coşurar Coşurar, coşurar, yürüp coşurar Göğün kanatlanıp yürüp coşurar Recep ağa. Fortel çalay da şo yörünü. Haş. Bolar. Edebi işgärler bölümü. Salam gıyırlar. Salam. Dur Didar. Geç resminamalara kol çıkıp gitsene. Bollu mu? Hova. Sağ olun. Sağ ol. Vay. Bağışlan, xahiş ediyen bağışlan. Ağı. Şu güne suloglan halis ayağıma çolaşıp geçti de. İndi näme bolýar? Tas elimdäki suwlugama çyrtýady. Birinji günden jynyňyz jyňkyrşmakdaş täze rejissor bilen. Şonu aýtsana gelneje. Vay, men gülcagazlam suw sap gidipdir. Goýsana gyz, dün işden gaýtjak çağım suwladyma? Yürüne sahna baraly. Yürüm. Ol yerde baş rejissörümüz täze oýunyny işleýär. Hem rejissörümüz bilen tanışarsınız, hem aktörler bilen. Ören ol. Hawa, biz häzir täze oýuny sahnalaşdyrýar. Spektakl tamamlaýjy tapgyrda. Hana, şol oturun, teatrymyzyň baş rejissöri Merdan Muhammedoviç. Şu wagt ara kesme. Ýanyna baraýly. Yürüm. Salam aleykum. Didar Qowusow, teatrymyzyň ýaş rejissöri. Wa aleykum selam. Hoş gördük. Şadaman Yeliç, sizin geleceğiniz vardı aýdypdy. Özüm bir eterim tapşyrjak diýip. Hawa, jappaklary. Jappakları. Doğrudan aýtdym. Teatra gelimde ilkinji gedek menim çağalar üçin ertekden başlapdym. Eter berdiňizmi? Hawa, Allah. Ýa-ňa tabradağın ýanyna bardym. Ýöne ýazyýyň elektron görnüşi bar eken. Maňa planşetde okumak has amatly bolýar. Planşet diýsene. Planşet görnüşine de, elektron görnüşine de gerek. Ýöne ine ýöne rejissor bolup işläňde eter kağıt görnüşine elinde bolsa gowy. Sebebi sahnada oýun goýup oturýan düze düşki ýerdimeli bolýar. Käbir görnüşleň ýerini çalşmaly bolýar. Käbir bellikleň bolýar. Ettem-betemleň bolýar. Düze düşki ýerdem diýen zatlaryň hemmedin bellemek üçin kağıt görnüşine bolsa gowy bolýar. Şoň üçin hem kağıt görnüşine edinäý. Onyňyz bilen alalaşýan. Hani geçin oturun hani. Aha. Yine şeydip geçmeli yerine. Şeydip dök bir ara lan. Dök yeme. Hey Serdap bol. Saymet no. Ya diyeli. Sıgırın süsöktü eller ha. Eýetýal ýuwaşadyr janywer. Eýetýal tuqad ekeni. Ya diyeli. Wah, bu jagaştygyrın kim göwnüne değdi? Wah. Ya diyeli. O görýän dönüründen näçe tigere? 4 sana galay. 4. Şunu bilen 4'ü niýejek?
O, sığırı bilen paylaşak bolýanlar ho. Şeyledirle. Oğlanlar, size de döner gerek mi? Ay yok. Gerek ha? Döner isen ya diyelinken karın talan. Onun sığırın iz kayakları bolmaly orna. Şeyle däm ya diýeli. Maňa bir kofe ýazgyda. Maňa da. Maňa da çay alay. Ana. İştem kesildi. Hemişe sen şu dilim bilen mara. Şu dilim bilen. Men müşterimin göwüne degdim. Hebebebebedip. Gerek gel. Şu yıl näme ýylay? Näme? Marsili. A onda geçen yıl Sagar yeli. sığır? Hawa. Ya diýeli. Bu ýyl sen bars boljak da. Oğlanlar, yıl başı tutsan sagar. Bars towşan luw ýylar. Yılkı koy bijin takık it doňuz bolly tamam diýip esitmänmidiňiz? Ha? O sığır bars. Onu innikil towsan olýar da. Towsan. Innikil. Inne kof ya. Towsan çyk boljak da. Oňa çelni. Ya pelek dipdirler. Ha. Ýöreler. Deydar, umuman spektakla gatnaşýan gahrmanlaryň keşfini rejissor we saýlamaly. Ýöne ädirlik çeden bizle maslahatlaşdan gowalar. Elbette Merdam Komedowич. Ha. Hana, hol aktör görýärmi? Sığırın keledin götürüp ýören. Şonu her gedek bir spektaklda synak görýän. Owa görýän. Gabadyma gelen nokta. Yad geler. Ady kimdi şoň? Yad geler. Ha, yad geldi. Ödüm diýsen, zekin luglan. Şeýle bir teatr süýe hi goýar. Sen şunu zappaklarda keşip berip synak gördün. Ho. Bolýa Merdam Komedowich. Finak görmeli bolsa, finak göräýär. Ha. Ya bibi, aktörler sahna jemlendiler. Bolýa. Ýör kime sahna baraly. Şayda şey etmeli. Şunu yani hareket ediyen hareket edende. Dansçılar, aktyorlar, cemlendiniz mi? Gelin. Näme diýdiň ýa-da? Jemlendiniz mi? Bilýän şok hareket. Hani gelin. Hemmeňi de. Hormatly aktörler, hani üns bereliň. Ele bizim teatrymyza täze işgär gel. Hoş gördük tiyatro. Ady Didar Kowdur. Bizim ýaş rejissorumuz. Salam aleykum. Ne diýip bolsa, agdy birlikde düşünjüp, gollap, işleje görýän. Ha diýmen täze sahna eserine başlamakçy. Taňa işiňde üstünlük ine uğruna bol. Hormatly aktörler, tansçylar. Inni orada jemleýjek hindi tansçylaryny alýar. Gördük tiyatro. Salam aleykum. Dogumly işlediniňizler tansda. Ahmet, ber tazyny. Iş Doğumlu kalman. Tansılar size degişli. Hareketleriniz ovudun orada. मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली मेरी जीवन की दशा थोड़ा रस्तों का नशा थोड़ी मंजिल की प्यास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है हाँ कसम से बाकी सब फर्स्ट क्लास है Salam aleykum. Salam aleykum.
Ne deyip olsa işleşer? Ne deyip olsa işleşer? Näme diýdi? Ne deyip olsa işleşer? Tamam ol dedi hemen sana. Ne deyip olsa elle. Şey tan dediler. Inin? Ha. Yeni adaştın mı? Yok ağam. Men inni öz yolum tapdım. Men ne deyip olsa şu günden başlap şu teatr girişiyor ağam. Tuğulama. Hoş gördük teatrımızda. Hoş bulduk ağam. Ne deyip olsa işleşer? Ne deyip olsa? Sağ olun.